Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyrys. Bagly tarap ýurdumyz wagty täzelikler we habarlarla tanıştyran Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şuun hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow sanly ulgamy arkaly ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Onu döwletimiziň durmuşyny değişli möhüm meseleler aralyp maslahatlaşyldy we milli ykdysadyýetyň puwdoklarynyň saatlaşykly ötüşine gönükdirilen bir näçe resminamalaryň tasdimlaryny araldy. Salam hormatly minister kabinetiniň agzalary, biz şuň sözlerden hem diýip bolşýarlar. Minister kabinetiniň nowatdaky sany ulgamy arkaly mejlisimizi geçirýär. Mejlisde taýýarlanan resminamanyň tasdimlamaryna şeýlem käbirden beýleki meseleler aralyp maslahatlaşar. Hormat prezidentimize sanly ulgamy arkaly geçirilýän ministrler kabinetiniň mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary müşrik we söz berdi. Vice-premier gözöçüge diýen düzümlerine alınıp balyan işleriň ýagdaýy Gürjistanyň Mali we Ykdysadyýet ministrliginiň hemde Saglyk goraş we Derman senaty ministrliginiň hünärmenleriniň ýurdumyzyň şipahanalarynyň mali hojuluk işleri hemde beceriş sagaldyş kömegini almak üçin berilýän ýollanmalarynyň bahalary boýunça bilelikde geçiren seljermeleriniň netijeleri barada hadabat berdi. Geçirilen seljermeleriň dowamyna şipahanalaryň mali hojuluk ýagdaýy we berilýän ýollanmalaryň bahalary bilen baglanşyk meseleler öwrenildi. Geçirilen seljermeleriň netijelerine laýyklykda ýurdumyzda şipahanalaryň mali durnuklygyny pogtalandyrmak, ýüdülenýän hyzmatlaryň hilini gowlandyrmak maksady bilen bir näçe çäreleri kabul etmek teklip edilýär. Şonuň bilen baglykda hormatly prezidentimiziň garamygyna degişli kararyň taslamasy ödüllenildi.